Ýakynlykda şu gürrüňi öwez etdiler-ha. Awwal wahhabyň alamaty, bula şopory mezhebi bilýän däldir, bula Ymam Azam bilýän däldir, bula ýene bir zady bilýän däldir, bula tesewwufy red etýändir, bula sopçylygy kabul etýän däldir. Kän şuňa meňzeş kepler aýdyldy. Emma ýok, gördüler, Elhamdülillah, mejmei fykhy boldy. Otada ussatlar başga ulakalar huzur tapdylar we şoňa meňzeş zatlar boldy. Soňram belli boldy ki, ýok, bular çyndan Henefi, Ymam Azamyň-da sed-dersed muttebeýi. Indi näme diýerler bilýäňmi? Indi diýerler ki, ýok, bular furuatda, fykhy mesailde bular Henefi, akydada bular Wehhabi diýip aýtýarlar. Inşallah öwräki gürrüňde belli bolar ki, biziň akydamyz Henefimi ýa biziň akydamyz nauzbillah bir wagam bir lagzyş bize giripdirmi? Sözüň gysgasy musulman doganlar. Geliň, men siz ulama doganlarymyzdan, her tarapda ulamalar bar, geliň oturyşyň, açylyşyň şu gürrüňi. Düşünmer ýaly gürrüň ýok ki, bir Kuran, bir pygambar, bir mezhepçi, geliň açylyşyň, şu gürrüň oturyşyň, öz araňyzda hal ediň şuny. Merdim şu betbagtydan, şu dorahydan, şu näme etjegini bilmän durlukdan mana hem çyksyn. Allah Taala biziň hemmejigimize towfyk amel bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.